Inni balacıklarım, men size erteki okap bereyin. Ertekinin adı kim akıllı? Han gaytala? Kim akıllı? Kim akıllı? Ay berekella. Inni dinle. Bir var eken, bir yok eken. Qadim zamanlarda bir payhaslı kocanın 2 sany oğlu bar eken. Olar biri bilen bastaş eken. Her haýsy özüni akyllydyr öýdüpdir. Payhasly goja oğullary yetişen soň olary giň meýdana eltipdir-de. Her haýsyna aýra tiň yer bölüp beripdir. Soňa oğullarym, ynhasyda yer, bu yeri harlaman, aýawly saklaň diýip özü öýüne gaýdypdyr. Bir näçe ýyl geçenden soň goja oğullarynyň habar tutupdyr. Görse olaryň biriniň yerinde üzüm, erik, alma agaçlary gül açyp ötýür. Beýleksiniň yeri bolsa şol öňkülügini takrap ýatan ekeni. Goja, "Yeri oğul, sen näme bu yeri harlapsyň?" diýip ikinji oğluna ýüzlenipdir. Onna oğlu, "Kaka, men bu yeri aýawly sakladym. Ol oğluň bolsa yerini ýylyň depip gyzyl dörjük edýär. Men bolym seniň düýşüň ýaly yerimi gorap ötürün" diýipdir. Inni biliberiň, gojanyň haýsy oğlu akyllyken? Han sen jogap ber bala. Haýsy oğlu akyllyken? Hepsi olan akıllı. Hawa haýsy oğul akylly seret? Ene şu daýy 2 sany oğlu var. İkisine de deň yer berýär. Ondan bir näçe wagt soň gelenden soň, bir näçe ýyl soň gelenden soň bu oğlunyň yeri burgiden gögönümden agaçlardan dolu ekeni. A bu oğlunyň bolsa hiç taýdy ýok eken ýerinde, boş ýer bar eken. Haýsy oğlu gowy iş edipdir, akylly iş edipdir? Bu oğlan. Ay berekella. Ol oğlan näme edýär suratda? O dik. Edýär. Türkmençe näme bolýar bala? Digine. Näme türkmençe? Hawa? O dik. Näme türkmençe? He, maňa soraýarmy? Hawa. Depmek bolýar, yer depýär. Yer dip. Ya. Yer depýän oğlu akylly bolypdyr manna. Hawa. He. Ay berekella. Näme üçin sen pikiriňçe yer depýän oğlu akylly iş edipdir? Näme üçin? Han aýdany? Work edýär. Türkmençe aýdaý. Work näme türkmençe? İş. Gowy iş. Gawy iş edýär. Ay berekella. Yer depýän oğlu birgiden gögönüm östüren şol oğlu gowy iş edýär. Şoň üçin akylly, şeýlemi? Hawa. Ay berekella balady.